İsa birnäçe günden soň Kapernauma gaýdyp gelenne onuň öýdedigi baradaky habar ýaýrady. Şonna ol ýere şeýle bir köp adam üýüşdi welin, hatda gapynyň agdynda durmaga da ýeri ýokdy. İsa olara Hudaýyň hoş habaryny wagt edýärdi. Şol wagt 4 adam bolup onuň ýanyna bir ysmady göterip getirdiler. Adamlardan ýaňa hyryndykyň doğullygy üçin olar İsanyň ýanyna ýakynlaşyp bilmediler. Şonuň üçin olar İsanyň bolýan jaýynyň üçegini söküp, ysmady düşegi bilen deşikden aşağı sarladylar. İsa olaryň imanyny görüp ysmada "Oglum, senin günälerin ötüldi" diýdi. Ol ýerde oturan Tewrat mugallimlaryň käbiri içinden "Bu adam näme üçin beýle gepleýär? Ol Hudaýa dil ýetirýär. Günäleri ýeketäk Hudaýdan başga kim ötüp biler?" diýip oýlandy. İsa dessine olaryň näme pikir edýändigini ruhyna syzyp, "Näme üçin göwnüňize beýle pikirler getirýärsiňiz? Ysmada haýsyny aýtmagan saat. Günälerin ötüllü diýmekmi ýa-da tur, düşeňi alla ýöre diýmek? Emma siz insan oglunyň yer ýüzünde günäleri ötmäge de ygtyýarynyň bardygyny bilip goýuň" diýdi. Onsoň ol ysmada "Saňa diýärin, tur, düşeňi alla öýüňe gaýt" diýdi. Ol hem yerinden turdu da dessine düşegini alıp hemmelerin gözünün alnına çıkıp gitti. Hemmeler hayran kaldı. Olar, biz beýle zady asla görmänlik diýişip Hudaýy şöhratlandyrdylar. İsa yine köölüň ýakasyna gitdi. Tutuş halaýyk onuň ýanyna geldi. Ol hem olara öwretmäge başlady. İsa ýoldan geçip barýarka salgyt ýygyna oturan Alfeýiň ogly Lewini görüp oňa "Meniň ýygyma düş" diýdi. Ol hem turup onuň ýygyna düşdi. Ençeme salgytçylardyr, günäkärler de İsanyň ýygyna erýärdiler. Bir gün İsa Lewiniň öýüne saçak başynda oturýarka, olar hem gelip İsa we onuň şähertleri bilen bile iýişdiler. Fariseýler bolan Tewrat mugallimlary İsanyň günäkärler hem salgytçylar bilen nahar ýyp oturanyny görenlerine onuň şähertlerinden "Näme üçin ol salgytçylardyr, günäkärler bilen bile nahar ýýär?" diýip soradylar. İsa muny eşidenne olara "Lukman saglara däl, hassalara gerekdir. Men dogrulary däl, günäkärleri çağırmaga geldim" diýdi. Yahyanyň şähertleri we fariseýler agyz bekleýärdiler. Käbir adamlar gelip İsa'dan "Näme üçin Yahyanyň we fariseýleriň şähertleri agyz bekleýärler-de, seniň şähertleriň bolsa agyz beklänik?" diýip sorady. İsa olara "Giýew ýanlaryna ka, heýde, toýuň mihmanlary agyz beklärmi? Ýok, giýew aralaryna ka, olar agyz bekläp bilmezler ahyryn. Emma giýewiň olardan alınjak günleri geler. Ine, şonna olar agyz beklärler. Hiç kim köne eşige täze matadan yama salmaz. Ýogsa salnan yama köne eşikden gopup ýyrtyk ýeri has beter bolar. Hiç kim täze şeraby köne meşiklere guýmaz. Ýogsa şerap meşikleri bösüp döküler. Meşikler de zaýalanar. Täze şerap täze meşiklere guýulýandyr" diýip jogap berdi.
Bir sabat günü İsa buğdoylyň arasyndan geçip barýardy. Onuň şähertleri ýolly barýarkalar buğdoy başlaryny ýolmaga başladylar. Fariseýler İsa: "Seret, näme üçin olar sabat günü gadagan iş edýärler?" diýdiler. İsa olara: "Dawud bilen ýanyndakylar aç hem mätäç galanlaryna. Siz Dawudyň näme edendigini asla okamadyňyzmy? Ol baş ruhany Abiataryň döwründe Hudaýyň öýüne girip, hödür çöreklerini ýedi. Ýanyndakylara hem berdi. Bu olar üçin gadaganny, diňe ruhanlara ruhsat berilenni" diýip jogap berdi. Soňra İsa olara: "Adam sabat günü üçin däl, sabat günü adam üçin yaradyldy. Şonuň üçin insan ogly hatda sabat gününiň de hökümdarydyr" diýdi.